diktator rejiminin yakasy gaýşly, saýlantgy, baý feodal gatlagy urulsu üçin halkymyzy garamayak gullara öwürmäge başlady. Türkmenistandan gelip gowuşan habarlara göre adamlar şahsy hojalykda mal taklamak we millek etmekden mecburi halda ýüze wurmeli bolýarlar. Sebäp inni ilat öz ulanyan agyz we mellek suwy üçin döwlete pul tölemeli. Türkmen üçin bolsa suwdan gymmat hiç bir zat ýok. İş ýüzünde Türkmen döwleti suw paýlamak meselesini orta asyr feodal gulçylyk düzgünlerini dolanyp geldi. Aral deňiziniň problemalary boýunça BMG'niň tesirlerinden jemgyýetçilik pikirleri galplaşdyryp öz peýdasyna ulanýanlygyna garamazdan ýurtdaky kemçilikler diýdim zor diktatory jogapkärçilikden asla boşatmaýar. Berdimuhammedow ýaşylar maslahatynyň satlyk agdalaryny ýylata ýeňilikli berilýän suw, gaz we elektrik togунdan mahrum etmek baradaky kanunyna ses bermäge mejbur etdi. Diktator halkara goromalaryň ekologiýa babatyna çykarýan taslamadyr kanunlaryny perde tutunyp Türkmenistanyň öz içindäki ekologik helakçilikden halkara jemgyýetçiliginiň ünsüni sowmaga dyrjaşýar. BMG, OBSE we daşary ýurt ilçihanalaryň wekillerini öz huzuruna çağırmak bilen diktator özüniň Türkmenistanyň ähli suw baýlygynyň ýeketek eýtidigini resmileşdirmek isleýär. Türkmenistanyň ýylaty üçin häzirki gün suw damjaty hakykatdanam altyn we zer dänesine urildi. Ýylatyň agyz suwyny hilini döwlet hiç bir tarapdan üns berenok. Emma Berdimuhammedow we onuň ilen çalyny diňe inňän arasda suwdan peýdalanýarlar we ol suwy daşary ýurtlara edýän saparlaryna ýanlary bilen alyp gidýärler. Ey Ilahi Emine Adan diyordu, adan diyordu, atlanalım, atlanalım. Adan diyordu, atlanalım.